Haçanda maşgalalar maslahat almana gelende bu karara diňe bir kişi tarapyndan gelinendigini görüp bolýar. 30 ýyllyk iş tejribäme teredende diňe bary ýogy bir ýa-da iki maşgala dolar adalykda maşgala meselelerini çözmäge çalışýar. Olardan diňe biri şu wagt ýadymdy. Bu adata bir ýagdaý däl. Köp halatlarda maşgallardan biri ayrılışmak islese, beýlekli bolsa goramak isleýär. Siz hem bularla nähili işlemeldigini düşünmelisiňiz. Ayrılışma isleginiň dürli sebäpleri bolup biler. Biz olar ortağa çykarmaly we sanawyny düzmeli. Bulardan biri hem gatnaşyklarda baglylygyň ýoklugydyr. Olar bilelikde bolmagy synançdylar. Emma bu hiç hil netije vermedi. Ýagny başa barmady. Men şoňa gaty gynanýan. Haçanda biz söýgü barada görüň edenmizde, biziň dilimizde grek dilindäki ýaly söýgüni gowy suratlandyrýan söz baýlygy ýok. Eger dogry ýadyma düşýän bolsa, eger ýalňyşýan bolsa maňa kömek edersiňiz. Grek dilindäki söýgüni suratlandyrýan sözler şular bolmaly: agape, filio, eros we storge. Ve men maşgalany suratlandyranda bu dört sözüň hem maşgala söýgüsiniň içinde bolmalydygyny pikir edýärin. Müýesiz bir maşgalada bu dört elementiň dördüsi hem bolmalydyr. Araňyzda maşgalasy bolanlar munyň dogrudygyny suwd edip bilerler. Biz söýgüniň nämedigine dogry düşünip bilemizok. Emma täze ahta seredenimizde ol bize söýgüni şu şekilde suratlandyrýar. Kim janyny dostlary üçin pida etse, mundan beýik söýgü ýokdur. Şonuň üçin de meniň pikirimçe söýgüniň esasynda, ýagny esasynyň hem düýbünde şu ýatandyr: özüň gurban etmek, ýagny başga biri üçin öz janyny gurban etmäge taýýar bolmak. Eger bu arada çuňur pikirlensek, özüň pida etmeklik bu gowy duýgu bermeýär. Egerde siz munyň netijesinde özüňizi gowy duýýan bolsaňyz, onda bu gurbanlygy meňdemeýär, bu gurbanlyk däl. Gözeňize getir görüň, siz kelem ýerine bir şokolad alýan bolsaňyz, bu gurban etmeklik däl. Bu siziň peýdaňyzda bolan bir alış-çalış meselesi. Gurban etmeklikde bolsa, siz garşy tarapa peýda getirmeli. Özüň pida etmeklik, bu garşylygynda hiç zat almadan muny ýerine ýetirmekdir. Bu muny aňladýar. Ayrılışmakdaky sebäpleriň biri hem men indi kämilleşdim, men uloldum, meni ütgedim. Biziň aramyzda tapawutlyklar bar diýmekdir. Bu ýagdaýa şeýle jogap bermek isleýän, meniň ýanyma maslahata gelenler hemişe adam ütkäp bilermi diýip soraýarlar. Men bu soraga gadymy grek Lukmany bolan Geraklidiň aýdan sözleri bilen jogap berýän. Hiç wagt ütkemeýän zat bu ütgetmelerdir. Hiç kim hiç kaçan şol bir derya iki gedek girýän däldir. Sebäbi bu eýýäm öňkü derya däldir. Ol hem eýýäm öňkü adam däldir. Men şuňa inanýan, siz 10 ýyl mundan öňkü ýaly ýagdaýyňyzda dälsiňiz, hökman ötkensiňiz we 10 ýyl mundan soň hem has kämilleşersiňiz, ulalarsyňyz, ösersiňiz, bilimiňiz artar. Hawa, siz ütgärsiňiz. Gynansak da käwagt adamlar bu ütgeşmeleri ayrılışmak üçin bir sebäp diýip ulanýarlar. Ayrılışma sebäpleriniň ýene biri durmuş aýlawyndaky ütgeşiklikler. Maşgalada, nikada, edil adamyň özündäki bolşy ýaly gündelik ýaşaýşy her gün gaýtalanýan ýaly görünýär. Siz täze bir adam bilen tanışýaňyz, maşgala gurýaňyz, onsoň siziň çagaňyz dogulýar we maşgala ulalýar. Ondan soň çağlar yetkinjek ýaşyna ýeten soň olar hem öýden daşarky dünýä üçin ugradýaňyz. Olar hem öz başlyk ýaşamany başlaýarlar. Size şunu duýdurmak isleýän, bu sanalyk geçelen durmuş bölekleriniň her biri aýga aladalara sebäp bolýarlar. Doly göterümini aýdyp biljek däl. Emma edil durmuşyň şul böleklerinde adamlar maslahat üçin bize ýüz tutýarlar. Problemalar bu ýagdaýlaryň öňünden ýa-da soňundan ýüze çykyp biler. 90-njy ýyllarda men aýryşmaň sebäpleri barada gözlegler geçiremdi we bu arada gyzyklanmana başlanymda. Iki tane zat meniň gaty köp ünsümi çekdi. Bular 50-ge 50 göterim bir-birine meňdeýärdi. Bu arada men öňe ýatladypdym. Bu näme bolup biler? Ilki başdaky bir näçe ýyl. Ýa-da 1-nji ýyldan başlap 3-nji 7-nji ýyla çenli. Hawa, gaty dogry.
ilkinji 7 ýyllykda. Etatan hem 7-nji ýyla ýakyn wagty. Hawa ilkinji, 3-nji we 7-nji ýyllar arasynda. Soňra hem 25 ýyl soňra. Öň hem belläp geçişmýäli. Köplenç biz aýryşmanyň sebäpleriniň nämeligi barada ýurt boýunça gözlegler geçirmeýär. Ýöne gyzykly bolan tarapy şu. Aýrylyşma meselesi haçanda maşgalada çağa dünýä inendi. Ýa-da olar öz başlyk ýaşap başlanlarynda orta çykýar. Belki de bu ýagdaýlar arkaly orta çykan gaýga aladalar olar aýrylyşmaga getirip biler. Ýöne bu diňe çaklamalar. Aýrylyşma sebäplerinde ýagdaý faktory hem göz tutulmaly. Sizden maslahat almaga gelen maşgalada şuňa üns berilmeli. Olaryň maşgala birligini goramak üçin saklayan zat näme? Ýa-da olaryň aýrylyşmagyny itergi berýän zat näme? Aýdaly aýaly ärinden aýrylyşmak etleýär. Onuň iň ýakynjy orasy ýa-da gyýdygyny şeýle diýär. Wag, soňunda ondan aýrylýar. Ine, soňunda ondan diýnýär. Soňra bolsa bu gürrüňler aýalyň ärine bolan gatnaşygynda we onuň bilen gürrüňdeşliginde orta çykyp başlaýar. Bu täsirini ýetirýär. Biz insanlar şeýle tebigaty eýediriz. Haçanda biz bir zady hemme zatdan köp isleýän bolsak, emma bu islegimiziň dogry bolup bolmanlygy barada şüphelerimiz bar bolsa, biziň şüphelerimizi ortadan aýyrmak üçin biziň kararlarymyza goldaw berjek adamlary öz tarapymyzda çekýäris. Munyň ýerine dogry we akylly karardan uzaklaşmana başlaýar. Şonuň üçin är aýalyň daşynda kimler barlygyny ortaga çykarmaly we olaryň goldawynyň nähir täsir edýänligini bilmelidir. Aýrylyşma sebäpleriniň biri hem şahsy meselelerdir. Olar agyr çağlyk döwri, gaýtalanýan dawalar we özüň alyp barşyň bolup biler. We soňky faktorymyz bu daşardan söýgü baglanyşy. Biz bu arada geçen tapamyzda hem görüň edipdik. Bu ýerde aýrylyşmagy diňe är ýa-da aýal ýeki tarapyn itlegi bar. Bu ýerde netije şeýle görünýär. Aýrylyşmak itlegi bar, ýöne tiz wagtda karar alynmaýar. Bu ýagdaý ilki bilen nägileligi ortaga çykarýar. Bu nägilelik bilen uzak wagtlap görüşmäge çalışýar, emma bu bolmaýar. Soň muny öz dostlary bilen paýlaşýar. Ol eýem gatnaşygyny dikeltmek umydyny ýitirmäne başlaýar we bu umyt ýitenden soň bolsa eýem aýrylyşmaly diýen karar alýar. Karar alan soň belli bir wagt geçýär we ol bu barada öz ýan ýoldaşyna duýurýar. Bu ýagdaýy eşiden ýan ýoldaşy muny tiz wagtda kabul etmegi mümkin däldir. Täze ýan ýoldaşynyň bu arada pikirleri, düşünjesi, maşgala bardak düşünjesi başga hilidir. Eger siziň söýýän adamyňyzda rak keteli bar bolsa we ol soňky derejesine ýeten bolsa, eýem ölmäge ýakyn bir adam bolsa, maşgala bu ýagdaýy eşidende, bu ýagdaýy düşünmek üçin, ol ýagdaýlary baştan geçirmesi üçin biraz wagt gerek bolýar. Bu hakykatlara düşünüp, bu ýagdaýda bu geminiň içinde, bu uçaryň içinde olaryň hemmeti bilelikde maşgala bolup baştan geçirýärler. Şonuň ýaly hem aýrylyşma kararyny alan adam bir ýyldan bäri bu barada pikirlenýär we bu karary dile getirende eýem bu geminiň içine tedi hem alýar. Tedi hem onuň gaýgylaryna we aladalaryna goşulýaňyz. Siz bu karary eşdeningizde eýem başga tapgyrda bolýaňyz. Täze biri eýem bir ýyldan bäri muňa pikirlenip taýarlanýar, emma siz güýçlük çekýäňiz mundan netije çykarmaga ýa-da bu gatnaşygy düzeltmäge tynanýaňyz. Maşgalany goramak diýen tarap ruhy ýolbaş hökmünde sizden adamtyny ırmagyňyzy haýyş edýär. Ol şeýle diýer, ruhy ýolbaşçy, men bu maşgalany gorap saklamak üçin näçe azap çekdim. Men alada etdim. Men indi muny gorama, onu gorap saklama hakym ýokmy diýip sizden sorar. Şonuň üçin de köplenç hyzmatyňyzda ruhany roluny ýerine ýetirmeli bolýaňyz. Bu bolsa olaryň kararlaryny, ýagny dogrymy ýalňyşlygyna seretmeden bereketlemeňizi sorarlar. Men şeýle etsem ýalňyş bolarmy diýip edil o waň ýaşulsynan maslahat soran ýaly. Ol şuňa meňdeýär.
Beýle hareketler özüňi tasdiklatmagyň bir görnüşidir. Siz meniň aýdýanlaryma düşünýäňizmi? Şonuň üçin hem siziň her biriňiz mukaddes kitap ilahiýatyna görä aýryşmaň ötäden durmuş gurmak barada bilgilere eýe bolmaly. Şeýle hem bu ýagdaýlarda kararlaryndaky näwellik bardyr. Men bu barada biraz soň has geňişlerini görüň bererdim. Hatda dolu aýryşma kararyny alandan soň täzeden geçirmek mümkin täze adam bir tarapyn başgalany goramak isleýär, bir tarapyn bolsa ýok diýip biler. Bu ýerde kararsızlyk ýüze çykýar we kararlardaky şüpheler ortaga çykýar. Biz bu kararsızlygy ortadan aýyrmaly. Mukaddes kitap ilahiýatyny göz öňünde tutup, maşgalany gorap saklamaň peýdasyna karar berme, olary kömek etmeli. Bu az wagtyň içinde boljak iş däl. Bu käwagtlar aýlarça wagt alýar. TV teminleri Hudaýyň paçalygyna maýa goýmaň ajaýyp usulydyr. Bu täsirli hyzmatlar üçin şu gün goldaw berme göz öňünde tutmaňyzy haýyş edýär. Biz ediň maddi kömekleriniz arkaly ösýärdi. TV teminleri taslamasynyň dowam etme we ösmek üçin goldaw beriň. Has köp maglumat almak üçin web sahypamyz tvteminleri.com. Şeýlelikde siziň iş otagyňyzda maslahat üçin bir maşgala gelýär. Maşgala agdalarynyň biri maşgalany goramak isleýär. Beýlekde bolsa aýrylyşmak isleýär. Geljegiň maslahatçylary ýa-da riýeňnak ýolbaşçylary hökmünde sizden şunu haýyş etmek isleýän. Bu maşgaladan gönümel näme isleýändiklerini soraň. Men beýle ýagdaýlaryň öýde mehman otagyndaky diwanyň üstünde bolandan hopsuz bir ýerde, ýagny siziň iş otagyňyzda bolmagyny dogry kabul edýärin. Eger siz ýanynda bolsaňyz, bu habar eşdenlerinde olardaky dören alçyraňlygy siz olara göwnlük berme arkaly ruhlandyryp bilersiňiz. Gatnaşy gorap saklamaň geljekdäki ädimleri bilen olara maslahat berip kömek edip bilersiňiz. Kararsızlyk içindäki maşgalanyň ýagdaýyny bilmek üçin olara dereceli soraglar soraň. Bu derecelendirme -10 bilen +10 aralygynda bolmaly. -10 bu, ýüze göterim aýrylyşmaga kararladygyny we maşgalany dikeltmek üçin hiç bir zat etmek islemeýändigini görkezýär. +10 bolsa munyň tersini, ýagny ýüze göterim maşgala birligini gorap saklajakdygyny görkezýär. Ol bu birlik üçin söweşmäne taýýar. Äre ýalyň her birini belli bir ýagdaýa garaşlaryny -10 bilen +10 arasynda bahalandyrmak üçin kagaz berilýär. Men käwagtlar şeýle mysal bolanýan öz iş otagymdaky diwanyň oturulýan ýerinde bu söziň maşgalanyň dikeldilmegi üçin bir mümkinçilik. Eger siz muňa ýakynlaşsaňyz, diýmek gatnaşy düzeltmek isleýäňiz, uzaklaşsaňyz bolsa, siz muny hiç isläňiz ýok. Muňa baglykda öz ýagdaýyňy suratlandyryň diýen. Köpler bu ýagdaýa men gapynyň agzynda durun, ýöne näme etjegimi bilemok diýip jogap berýär. Köpleri bolsa men gapynyň beýleki tarapynda eýäm gapyny ýapdym we gidip barýan diýär. Köpleri bolsa eýäm ýurist bilen maslahatlaşyp aýrylyşmak işine girişendigini aýdýar. Meniň ýanyma maslahatda gelenleriň köpsi kararsızlyk içinde gelýärler. We olar özüni alyp barışlarynda bu ýagdaýy halas etmek üçin bir mümkinçilik barmy ýa-da ýok, muny belli edýärler. Şonuň üçin olara gönümel sorag bermek, bu maňa kararsızlygy çözmäge kömek edýär. Görüşüňiz ýaly, men açykdan açyk gönümel soraglary soraýan. Muňa garamazdan men olara duýgdaşlyk bilen ýakynlaşýan we olaryň ýagdaýyny, kynçylyklaryny düşünmäge synanýan. Ýene-de siz, Dr. Berge, siz maslahatçylaryňyzyň tarapyny tutýaňyzmy diýip sorasaňyz, men hawa diýip jogap bererim. Men bu maslahatyň dowamında maslahat alýan adam özüniň tarapyny tutulýandygyny duýmaly diýip pikir edýän. Şonuň üçin men aýrylyşmak isleýäniň we maşgala birligini goramak isleýäniň wakasynyň içine dollugyny girmäne synanýaryn. Şeýlelikde meniň soraglarym gönümel, emma olar duýgdaşlyk içindedir. Şeýle hem men olaryň özüni alyp barışlaryny, edýän hereketlerini üns bilen syn edýärin. Ilki bilen meni gyzyklandyrýan zat bu ýydarlanmak we ýyda çekilmek bamy. Täze biri gatnaşy dikeltmek isleýär, beýleki tarap bolsa gaçýar. Men muny görmek isleýän. Insanlyga mahsus bolan bir tebigat bardyr. Ol hem başga biri bilen ýakyn gatnaşykda bolmak we bu ýakynlaşygy gorap saklamak. Köplenç halatlarda bu ýakynlaşyk gündelik ýaşaýyşymyzy ütkedýär diýip gorky hem bar. Biziň hemmämiz kimdir biri bilen köp wagt geçiren soň, eýýäm, men özüme wagt aýyrmaly, men ýekelikde galmaly diýip pikir edip başlaýar.
ýa-da ýakyn jynty gatnaşykda bolan ýoldaşyňyza pikir edin. Siz onuň bilen ähli zatda meňdeş dälsiňiz. Bu dürlülüge seretmezden, araňyzdaky tapawutlary seretmezden siz agda birligi saklaýan bolsaňyz, onda siz üstünlükli gatnaşyk içinde. Ýöne eger siziň ýan ýoldaşyňyz siziň gowy görýän zadyňyzdan ýüz öwürmeňizi talap edýän bolsa, bu balykçylyk ýa-da awa gitmek bolup biler. Ve size şeýle diýse, eger men söýýän bolsaň, sen mundan beýlek bu ýerlere gitmersiň. Bu ikinji ýan ýoldaş üçin ýakymsyz bolar. Aýdaly aýalyňyz awawlamany ýa-da balyga gitmäni söýýär we adam soňa gitme diýip gadagyn edýär. Täze men muny söýemok. Biz şahsy ýaşaýyşymyzy ütgetmek islemeýäs we şol bir ýagdaýda gatnaşymyzy hem ýykmak islämdik. Beýle ýagdaýlarda ýakyn gatnaşyklardan uzak durmak, gaçmak islegi döreýär. Bu biraz töwekkelçilikli hereket bolýar. Ýöne munyň arkasynda siz öz şahsy ýaşaýyşyňyzy goramak üçin gatnaşyklardan ýa-da çekilmäni başlaýaňyz. Ine şu iki palajitel ýagdaý hem gorkyny ortağa çykarýar. Eger de men bir ýerine şeýle güçlü bir şekilde baglansam, öz şahsy durmuşymy ýitirermikem diýen bir gorky. Beýleki tarapy hem, eger men gaty köp ýa-da çekilsem, ýagny uzaklaşsam, men gatnaşygymy ýitirmek bilen ýekelikde galardymmy diýen pikir. Şonuň üçin hem biz ortany tapmana tynanýarys. Şeýlelikde maslahat üçin size ýüz tutanlarynda olaryň niýetini we netijede näme garaşýandyklaryny öwrenin. Şeýlelikde size maslahata gelenleriň netijede näme garaşýandygyny öwrenin. Olar maşgalany gorap saklamak isleýärlermi ýa-da aýrylyşmak isleýärler. Bu ýerde üç ýol bar. Ilkinjisi gatnaşyklary dikeltmek. Bu iki tarapyň hem dikeldiş üçin güç sarp etme islegi bolmaly. İkinji ýol bolsa kararsyzlygy ýok etme ýoly. Bu ýol iki tarapy da degişli bolsa hem esasy işe şüpheleri bar bolan adam etmeli. Üçüncü ýol hem gatnaşygy bet etmekdir. Bu ýolda ýan ýoldaşlaryň biri aýrylyşma kararyndan dänmeýär. Hawa üç ýol bar we ýan ýoldaşlar başlanyşda haýsy ýoldan geçecekdigini öz ornuny saýlamaly. Siz şoňa düşünmeli, olaryň maksatlary we islegleri dürli bolup biler. Biri men maşgalany gorap taklamak isleýän, biri dikeltmek isleýär, beýlekde bolsa belki ýa-da çekilmek isleýär. Siz bu ýagdaýda aýdyň jogaby ýetmelidiňizi düşünensiňiz. Netijede olar bütün dawalary çözüp ýaraşyp bilerler ýa-da aýrylyşyp bilerler. Bu soňky kararlary. Şeýle hem maslahat alanlaryň şoňa düşünmegini isleýärin. Olaryň aýrylyşma kararynyň beýlekleri bolan täsiri, bu esasan hem çağlary degişlidir. Aýrylyşma karary ilki bilen iki tarapa hem duýgu taraplaryň darba urýar. Ondan soň bolsa ol fiziki tarapdan, maddi we ruhy taraplardan hem öz ýanyny ýetirýär. Olar muňa düşünmeli. Şonuň üçin hem bu ýagdaýy maşgal agdalary üçin, ýagny är aýal üçin düşündirmeli. Esasan hem şüphelenýän tarap üçin. Ol näbelliginiň üstünde işlemeli bolýar. Meniň maksadym ortadaky näbelligi aýyrmak. Eger olar entäk hem aýrylyşma kararynda bolsalar, onda olary netijede näme garaşýandygyny olary habardar etmelidirin. Ve entäk bu ýagdaýy halat etmäge bir umydyň barlygy barada olara duýduruş bermek. Ýagny ýaraşyga getirmek. Soňra bolsa, är aýalyň bellenen wagtlarda siziň ýanyňyzda maslahata gelmekleri üçin razyçylygyny alýaňyz ýa-da şertnama baglaşýaňyz. Kararsyzlygy çözmek üçin 10, 12, 16 sagat ýeterlikdir. Boşnamadaky şertleri ýagdaýa görä täzeden gözden geçirip bolar. Är aýalyň maşgala birligini gorap taklamak we ortağa çykan şüpheleri ortadan aýyrmak üçin 12 sagatlyk duşuşyk bu ýeterlikdir. Emma eger bu ýeterli bolmady halatynda onda täzeden boşnama dödülüp biler. Men täzeden 4 gedek ýa bolmasa 10 gedek duşuşmagy teklip berip bilerin. Bu işi dowam etmek üçin we olaryň kararlaryna täsir ýetirmek üçin men muny etmeli. Meniň pikirimçe, ýüze çykan bu meselede esasy çeşmäniň nirden sebäplenendigini biz tapmaly. Bu meseleleri olaryň özleri nähili görýärler. Olaryň pikiri boýunça bu mesele nirden emele geldi we näme üçin olar muny çözmekde kynlyk çekýärler.
Bu yenede duşuk mahalında ara alıp maslahatlaşmalı meselelerdir. Şeýle de gatnaşyklardaky dawalara we düşnüşmezliklere üns verilmeli. Indi bolsa maňa düşnüşmezligiň taryhyny bilmek gerek we bu arkaly söýgüni ýitirmeň gorkusynyň nämedigine düşünmeli we anyklamaly. Meniň maksadym gatnaşyklara bolan islegi täzeden uyandyrmak, şüpheleri ortadan aýyrmak, jüwitler bilen bilelikde nikah we özüňe düşünmeň täze ýollaryny gözlemäni synaşmaly. Şeýle hem meniň maksadym jüwitlere sagdyn ara gatnaşyk gurmagy we ynama dikeltmäge kömek etmek we geljekde ýuwaçadan olardan uzaklaşmaly. Eýem jüwitler gatnaşygyny dikeltmäge karar beren bolsalar, onda bu ugurda işlemeli. Bu ugurda işlemek üçin iki ýol bar. İlki bilen siz olara ara gatnaşyk düzeltmek mümkindigi baradaky umydy bermeli. Bu geljegi uly bolan ýoldur. Meniň ýanyma maslahata gelen jüwitleriň şol bir hereketi gaýtalaýandyklaryna syn edýärin. Bu gyzykly tarapy bütün adamzat endikler esasynda her bir hereketini gaýtalaýar. Eger siz uzak wagtdan bäri nikahda bolsaňyz, onda bir dawa dörände, bir jedel dörände şol bir zatlar gaýtalanýandygyna syn edýänsiňiz. Ol näme sebäpden başlandygyna seretmezden ol şol öňkü ýaly dowam eder. Ine siz bir maslahatçy hökmünde bu dowam edýän nuskany orta çykarmaly we anyklamaly. Şeýle hem olaryň ara gatnaşykdaky güýçlü taraplarynyň üstünde durup geçmeli we duýgularyň netijesindäki hereketleri biz görmeli. Çünki edýän hereketlerimizde duýgularymyz sebäp bolýar. Olar bizi herekete getirýär. Görüňdeşlik we biriň duýgularyny kabul etmeklik bu er ýalyň arasyndaky gatnaşygy berkitmäge kömek edýär. Üze çykan bu täze gatnaşyklar esasynda olaryň gatnaşygy dikelmäge we berkemäge başlaýar. Ine gysgaça maşgalada bir aýryşmak isese beýlekde bolsa, bu maşgala birligini gowramak isese olar bilen şeýle işlemeli. Şüphe içindäki adamy orta çykarmaly we oňa dogry karar almaga kömek etmeli. Ýagny maşgala birligini gowramaga.